Abu Hüreyre Allah ondan razı bolsun şeýle rowayat aýdypdyr. Men Allahnyň Resulundan "Ya Resulullah, Hudaý Taala behişdi nämeden yaratdy?" diýip soradym. Allahnyň Resuli: "Ey Abu Hüreyre, Hudaý Taala behişdi hünjüden, ýagny merjenden yaratdy" diýdi. Men "Ya Resulullah, behişdiň bünyady nämedendir?" diýip soradym. Allahnyň Resuli aýtdy: "Ey Abu Hüreyre, behişdiň bir kerpiji altyndandyr, bir kerpiji kümüşdendir. Samanyň we laýynyň beýanyny eşitseň, olar ýupardandyr, atyrdandyr. Topragy zapkyrdandyr, umlary merweretdendir we ýakutdandyr. Suwlary süýtdendir, arasy şerapdandyr we baldandyr. Behişde hemişelikdir. Hemişe dirlik bardyr, ölmeklik ýokdur, saglyk bardyr, syrkawlyk ýokdur, şadyanlyk bardyr, gamlanmak ýokdur, hemişe ýigitlik bardyr, garrylyk ýokdur. Şeýle-de behişde uly ýokdur, çünki uky ölümiň garyndaşydyr. Behişde daratlar-da bardyr. Eger bu dünýäniň guşy 100 ýyllap uçup ýörse-de, ol daratlaryň başyna baryp bilmez. Ol darat diňe ýalan sözlemeýän, kişä töhmet atmaýan we nämehremlere nazar salmaýan bendelere nesip eder. Eger bir kişi nämehremlere nazar salan bolsa, goý ol toby etsin. Ýene Allahnyň Resuli aýtdy: "Eger behişden bir kişi goluny bu dünýä uzatsady, bu dünýä tutuşlygyna rowşan bolardy. Eger behişden bir kişiniň agzynyň suwy bu dünýäniň jemi şor suwyna düşsedi, olaryň hemmesi bala dönerdi. Behişde girjek ilkinji kişiniň ýüzi aýdek bolar, ondan soňra girenleriň ýüzi ýyldyzdek bolar. Her kim mertebesine laýyk bolar, hemmesi bir reňkde bolar. Olar hiç dogum bolmaz, peşew nejasat bolmaz, hemmesi bir katda bolarlar. Boýlary 60 gez bolar. Bara ak ýüzli, gözlerine sürme dartygly, gara saçly we ýaşyl donly bolarlar. Endamlarynda başyndaky saçyndan, kirpiginden we gaşyndan özge hiç bir gyl bolmaz. Olaryň jemaly sagatma-sagat zyýada bolar. Desterhanlar açylyp behişdäkleriň alnynda taýýar bolup durarlar. Kuşlar uçup gelip behişdäkiler bilen sözleşerler. Olar: "Ey behişdäki adamlar, biz Selsewil çeşmesinden içip behişdiň ýaşy otlaryndan otlap geldik. Jemagatlar bizden iýiň diýerler." Behişdäkiler ol kuşlaryň etlerini iýenlerinden soň ol kuşlar ýene dirilip uçup giderler. Ol ýerde ärler, hatyllar başlaryna täç geýerler. Olaryň her biri 70 türlü behiş hüllesine geýerler. Behişde tagam iýmekde we söhbet etmekde her bende 100 esse kuwat berirler. Her söhbetden soň söhbetden aýrylan gyzyň täkligi ornuna gelip ýene ýaş gyz katdyna geler. Tagam galyndysa der bilen ýok bolup çykar. Ol jaýda gün bolmaz, saýa bolar. Ol saýadan rahatlyk taparlar. Behişdäki mömin bendeler miwe arzu etse gözleri bilen işaret ederler. Welen şol bada ol daratlar bahasyny aşağı egip miweleri bularyň ýanynda getirip goýarlar. Ol bendeler ol daratyň miwesinden doýýança ýerler. Ondan soň ol daratlaryň şahasy ýene jaýyna barar.